Gahryman arkadaşymyzyň, milli liderimizin, arkadaş gahryman serdarymyzyň alyp barýan medeni siýasat hakyndaky görüňleri bolar. Türkmen halky iň gadymy halklaryň biri bolup, şol gadymy döwürlerden bäri biziň milli aýdymdaş sunumumyz ýyllaryň geçmegi bilen barha kämilleşip geldi. Gaty ulu ustatlary, ustad bagyş saýandylary ýüze çykardy. Ulu halifalar köp sanly aýdymlary işläpdirler. Öz döwründäki belli şairleriň nuskowy eserlerini tutar aýdym taýlaryna geçiripdirler. Ulu halifalar bolupdyr. Şol halifalaryň ýoly Bagamar piriň, Aşyk Aýdym piriň, Murat Bagşy piriň ýoluny ihlas bilen dowam etdirýän uly halifalar, ustadlar ýetişipdir. Şeýden biziň döwrümizde gelip getdi. Ýa-da bagyş saýandylyrymyz biziň milli edebiýatymyzyň ýaýryjylyk höküminde agdasak tüs ýerine düşýär. Sebäbi ýazyw edebiýaty bolmaz döwründe bagyş saýandylyrymyz esasen şol şairleriň eserlerini aýdym edip aýdyp nesilden nesile geçip geldi. Edebi medeni mirasymyzy öwrülmekde köp hyzmatlar bitiren adamlar bar. Esasen şoldyň halk dessallarymyzy toplamakda, Fälan Waşyň dilinden ýazyp alynan, Lewapdan Öwlal Waşyň dilinden ýazyp alynan, ýurdumyzyň beýlik vilayatlerinden bilermen adamlardan halk desallaryndan ýazyp alynan nuskalar häzirki döwürde bar. Bu sözü aýtdy boli agaýymyz Peri. Bulam oturan ýerinde dırnağın yüzüne teretse aynada gören ýaly yer yüzünden näme alamat bolsa görýüp oturýar eken. Harman däliň häsiýetinden, gynybyndan onuň habary bar. Kerewlaga garap aýdy, kerewlaga. Ol harman däl diýen bir gaty güýçli pelwan diýdi. Meniň aýdanmasaň men diýenmeseň gitmedi. Eger gitjegem bolsaň, şäher bolsan ýurdunda Aşyk Aýdym diýen bir pir bar. Şoňa barıp bir ay 40 gün rat bolýar halmaty let. Şonuň haýyrlygasyny alyp bar. Gepleşseň dilir barmyr? Göreşseň bilige kuwat bar. Eger şonu etmejegen bolsaň gitme şoň ýanyna diýdi. Özüň bir gerçek goçsy git. Bir ýurdun hany sultany. O ýylyň elinden ýykylarsaň, döwlermiň ýa-da herkesi öldürermi maskara bolsaň gitme diýdi. Şu ýerde Ferowla öwüt nesihat berip, bäş kelime aýdyp goýarga halnaýdy. Alsan nefis adım gel gitme Kerowley. Güçlü kızlar avkalıma karasmal. Alsan nefis adım gel gitme Kerowley. Ondan gitsen şehri bolsan onunda, hak senasip olsun gel devam dilinde. Ah ölümün yeketine, sandı bilinde, alsan nefis adım gel gitme Kerowley. Oh gel Kerowley. Yarıcı kalkmış bağışı pervan barandır, aydı şöp yenilip gel bari yönlendireyim. İndiki geceden sana bağlandır, emanesi kadın gel gitme Kerowley. Ağa Yunus gitmedi irzaredir, haram sınıp koçi gidi gel hor edereyim. Batırır terbiyin bırakır, zülhidar eder, geceler eder. Zınhar nefis adım gel gitme Kerowley. Oh gel Kerowley. Ah gel Kerowley, gel Kerowley. Alsan nefis adım gel gitme Kerowley. Oh gel Kerowley.
Bağışsadandılarımız diňe bir çiğirme aýdymlaryny elde destan aýtmak bilen şäklendirir. Destançylyk bul bağışsydan gaty usatlyk talap edýär. Hem artist hökümine hem aýdyç hökümine ýetiýat eşligi bolmaly. Şonuň netijesinde häzirki döwür gelip ýetdi. Ýurdumyzda dürli bağışçılık ýollary bar. Şol ýollaryň meýdanyň ulu halifeleri bar. Şol halifelerin biziň aýdymsaz sunugyny ösdürmekde, täze aýdymlary, täze saýlary döretmekde ullukan hyzmatlary bar. Olar ullukan sütün bolup durýarlar. Ýomut gökleň ýoluny, Pýalan wagşy, Mawtumulgaly, Ýöreşik, Ballymýat geldi. Ondan soňra bir tapar wagşylar bar. Akyl töreklerden sary wagşydan başlap, Mullaň halifasy, Kel wagşy, Gönübek, Tahaga, Sar Täsmemedif, Dörtül Durdiýew, Oran Efet döwletiniň giç geldi Amanow, kiçik geldi Muradow. Köp hyzmatlar etdik. Eladanyň sahaň hyzmatyny aýradyn bellemäge münasip. Şeýle ol 34-35-nji ýyllarda ilkinji ýurdumyzyň ähli vilayetleriniň dutar sahalaryn salýan bagşsadanlary toplap ilkinji gezek ýurdumyzda uly bagşlar toparlyny öretdi. bilmez Eyanın neydenlidir Zülhürgün ummati Kuryanın nadillidir Deli kömür dayandı Yoktur dünya gınandı Sağlığın dayandı Keryanın nadillidir Eğer karı, eğer yağ Çakılmazlarımı yapamaz Bir patlağını mehbaz Yeryanın nadillidir Dünyayının muratı Atağı direğidir yani Arvanayının kuvvatan Avnerhanından bellidir Borzam kandan halatan Yâleden tey kuşpaslı kuşpaslı Baltım uli ihlasım Yâryanın bellidir Bellidir Baltım uli ihlasım Yâryanın bellidir Bağışsadanlarını yetiştirmekteki hizmeti katı ullukan. Şol döwürde yerlerden hem belli bağışlar, Nowat bağışı, Hıdır bağışı, Mawtumulgaly, Mardan Ulgaly, ýaly ulu äfet bağışlar, ulu süller merkeze çekilip tahan ýol başçylygyna ulu halife bolup durdular. Bağışçylyk ýollary hakkynda aýdanda biziň Akal ýoly,
salyk saryk ýoly, ýumut gökleň ýoly, äsar ýoly, ýaly başlyk ýollary bar, damana ýoly, çowdur ýoly. Şu ýollaryň hemmesiniň ulu halifalary bar, şu ýollaryň ösdürilmeginde şol ulu halifalaryň hyzmatlary gatnaşy. Halk desarlarını aydıptırlar. Mesela Masum Ağalı, Daşoğuz'da yaşayan pehlivan ağaçın beylikli başlarından öğrenip köp sağlı görevli yaposun şakalarını bilen. Livat vilayetinde öyle albaşı Koçoğlu, görevli Şadetsan'ın köp şakalarını bilen.
Şol desalar ýynamakda ýaňa maýtdy Mätkötaş bar, ozoň Baýmumut Garryf bar, Zulayha Muhammedowa ýa-da şol döwrüň ulu edebiýatçylar köp hyzmatlaryny bitirdiler. Kimden vaye yüzümü bilersin Attereceğim yerden süresin gerek Ey ah halim ey ah halim kurban olayım ah ey Usat bağışlarımız olan şägirtleri Matumulu Praga yüzülmedigi yok. Matumulu Praga'nın goşuklarynyň şeýle bağışlary ünsüne çekmeň düz sebäbi onda türkmen halkynyň durmuşy edil aýnada görünýär. Matumulu öz döwrüniň sesi ulagy gödeküminde biziň gözüňizde gelýär. Matumulu atamyzyň dünýä halkyna meşgul bolmagyň sebäpleriň biri Matumulu dünýäniň bütün günnägörüň nusgawy beýik şahirleriň hemmesiniň eserlerini özleşdiren.
Nizamiýynyň, Nowaýynyň, Fizuliýnyň, Rumiýynyň şol halkyň durmuşym köpüsem türkmen halkynyň durmuşyna kaýykdaşrak. Şol halkyň hemmesi Magtymylyň goşgulary özleriň ata-babalarynyň durmuşyny görýär. Käkilik kaldır hay ay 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 tültü balasın hayray hayray ilamıyın bulur mu? Bir bil yitir hay ay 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 kırıl lalesin hasretından söylemeyin bulur mu? Kürresi elinden ay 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 gitse eşeğin telmürüp tört yana güller uşağın akma yardır ay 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 elden köşeğin bağrım bulup bulamayan bulur mu? Ah ay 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 alsanın elinden ay ay alsan aladım. Yaman derde kalır ay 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 Allah hey kapman aladın Akırın aldır ay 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 indin oğlan Meley meley güllemeyin bulur mu? Hanoli ayrılalım eylesin Kim görmeyen geçer ey azal hilesin Magtymly hayvan ay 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 bilse balasın insan bağrın bulamayan bulur mu? Magtymly hayvan ay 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 bilse balasın insan bağrın bulamayan bulur mu? İnsan bağrın bulamayan bulur mu? Dostur bulur mu? Magtymly bizim edebiýatymyzda girden ýatak täzeler bar. 18-nji asyra çelli türkmen şairleriň köpüsi arap fars dillerinde ýa beýleki dillerde ýazar ekenler. Magtymly Pıragy şöhriýetiň dilini esasen hakyky türkmen diline ýakynlaşdyrdy. Käbir bagşsazyňlar şoň goşgulyň aglabysyny bilýär. Men özüm bir 40 olay goşgusyny öwrendim. Şol Magtymlyň goşgusyny aýdan wagtynda dinleýijiler Magtymly edebiýatyň pir hökmüne görýärler. Sözün pir hökmüne görýärler. Onuň goşgularyna aýdylan zatlary hem nakallary öwrülükdi. Magtymly ýaşap ýör. Ýene-de ýaşar. Müňler sasyr ýaşar. Sebebi ol halkyň dilinden hiç wagt düşenok. Müňler adamlar onu her gün ýatlaýar.
Kerbela çölünde cüzdan uğursa bazı buran akar filin eteyda Ay bülbül kafası içre bir yana dursa bağlarda açılan gülün eteyda Ay arif olsan kulak koyun önüde bir yaprak çıkar mı Kur'an sözde Ay galla çolup hakalınmasın yemide gel Berimsiz bayırda pullun ne peyda Toylarda çapılır, bayraklar alır Taplanmadan atlar tozunda kalır Üstüne yapılın zulün eteyla Ulan keyif ol Harun'a mal olsa Bahadurur film üstünden olsa Kudretlidir ölümlük köl olsa gel Yerden verdi kilin yolun ne peyda Fakir miskin bilin bir yola gitsen Yadından çıkarmaz mehrini etsen Ay mağtum ulidir ömründen geçsen Oğul gıyır gelininden malın ne peyda Mağtum ulidir dünyadan geçsen Oğul gıyır malından pullun ne peyda Kahraman arkadaşımızın kahraman serdarımızın tağalası bilen beýleki ährurlarla birlikde biziň aýdym saz sungatymyza berilýän gaty güýçlendi. Biziň bagyş sazlygymyz häzirki döwürde diňe öz ýurdumyzda däl dünýäniň ähli ýurtlaryna safar bilen bolýarlar. Biziň milli aýdym saz sungatymyzy dünýä ýaýýarlar. Menem şu 30 ýyl bolup gelýärler. Saýady Trawynyň Sakar şäheriniň medeniyet merkeziniň başçy toparyň ýolbaşçysy bolup işleýän. Halife şähertiki ýoly bilen ýaş bagşlaryny saýarlamak bilen meşgullanýan, soň ýalda meden mirasy toplamak bilen, öwrenmek bilen meşgullanýan. Şu bagşlar öýmede dürli hünärli adamlar bar ýa-da. Şeýle olar jemleýän esasen biziň beýik sungatymyzdy. Türkmen milli sungaty. Şolaryň arasynda ýaşlaryň soň ýetişip ýörüýti orta huzaýlaryna bul halifelerim görüp yerlere varıp halkasında etýärler bagşlaryny gatken, soň göz ýanyma işlep berilýär boldy. Bagşlaryny ruhlandyrýan esen biziň kahraman arkadaşymyz Türkmen medeniýeti, paragatçylyk sazy, dostluk, dogurluk sazy. Ýyly döwlet gelir bolsa, ýaly bir safar ajaýyp kitaplar çap edildi. Şu kitaplaryň köpüsi biziň ýan kitabymyz diýenen bir näçe gezek gaýtalyp okuyas. Şonu ýurdumyzyň ulus satlary hakynda maglumatlar bar. Şoňra başlyk sungat hakynda saz sungat hakynda onuň ulu halifeler hakynda soňky garaşlyk ýyllaryna ýetişen bagşlaryň hakynda gaty maglumatlar bar.
olmaz Benim akıllat olmaz Ay panıdım yere ananman Altın kürüşe olmaz Diyemlere gel kımıl vermen Bir doğundur yatsa olmaz Bir doğundur yatsa olmaz Ay Basın yatı ayetine Hamur karar kalmasına Ay gücün kulağın gidende Oğul gıydın yatsa olmaz Oğul gıydın yatsa olmaz Mahzunlu azır sağlanar Kimler gülür kimler ağlar Aydınlı ve verin bağlar Havulur cenneti olmalar Havulur cenneti olmalar Ay gücün kulağın gidende Oğul gıydın yatsa olmalı Oğul gıydın yatsa olmalı Vakit Köp sanly aýdymlary öğrenip, şoň ýalda men özümem başardymdan goşýadan bir goşgulamyň agla bolsam şol garaşsylyk hem bir tarafy döwrüne degişli, olaryň köpsinem Türkmenistan halk bagışçy gurbandyrdy. Evet, kompozitorlar bir dokuz olay aýdymmy saada geçirip vilayatyň bagışçy topary tarapyndan, ýetragyň bagışçy topary tarapyndan aýrylyp gelinýär. Türkmenistan halk bagışçy gurandyrdy. Evet, filan Liwap vilayatynda ýaşap geçen bagışçylaryň maglumatlary topladykda. Köp maglumatlar meniň özümde öňden bar, ýa men bilen miras bilen gyzyklanyp ýörenimden soň bir 160 olay bagışynyň terjimahalaryny topladyk. Kitapça etdik, köpçüligi ödülmek niýetimiz bar. Kısmet olmaz gidem uzak yollara Nesip koymaz gidem yolum bağlar hey Hayran mecnun bolup çıksam çöllere Barıp meskin tutam sizi dağlar hey Oyun bilen oğlunluğun deminden Yetip geldim kamilliğin çeminden Könglimlerden mollu dünya gamından Tuttu sinam çapraz çapraz dağlar hey Qayda oğlunluğun rayından Yetip geldim kamilliğin payından Battı başım çıkabilmen layından Yada düşür önkü geden çağlar hey Cahillikte çar tarafa atışın Bilmezlikte hamu işe katışın Aciz galıp qararlığa yetişen derd edinip öz-özünden ağlar. Mağını alan mağtımulu sözünden fikre düşür yaşlar akar gözünden. Hemme zatlar tağyir tapar özünden. Yarep yıkılmaz mı büyük dağlar ki? Şul Magtymul Praýynyň 300 ýyllygyna gaýarlyk ýakly bagşlandyrylar berýär. Magtymul Praýynyň doğulan günün 300 ýyllyk bellenýän ýylynda da bagşly toparmy bilen ýygydan çykyş edip halkymyza ruhly lezzet berir. Gahrman arkadağımyza, arkadağly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýaryn. Janlar sag bolsun, belen tutumly işleri rowaç bolsun.
han gözüyle Yekemenli han gözüyle Yekemenli